Dasary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleri we migrantlary prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň we türkmen hökümetiniň alyp barýan syýasatyna garşy protest çärelerini güýçlendirýärler. Synçylar bularyň Türkmenistandaky bolup geçen ýagdaýlary halkara jemgyýetçiligine ýetirmek üçin uly ähmiýetiniň bardygyny belleýärler. Azatlyk radiosynyň ozalda habar berişi ýaly prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 29 iýunda 63 ýaşynyň dolmagynyň öňü sirasynda Dasary ýurtlaryň ençemesinde Türkmenistanyň rejimine garşy protest çäreleri gurnaldy. 28 iýunda Amerikada Türkmenistanyň Washingtondaky ilçihanasynyň we BMG-niň New Yorkdaky baş edarasynyň öňünde geçirilen demonstrasiýalaryň dowamında prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimetden çekilmegine çağırış edildi. Protest çäresine toplananlar beýlik meseleleri bilen bir hatarda türkmen häkimetlerining ýurtdaky koronavirus pandemiýasynyň asyl gerimini gizläp, ýylaty howp astyna salýandyklaryny, apreliň aýagynda ýurdun gündöwür tewitlerinde gopan apy tupanyň weýrançylyk netijelerini aradan ayırmakda ejir çekin ýylata ýeterli kemaýet etmeýändiklerini ünsü çekdiler. Halkymyz tebiği betbagyçylyklarynyň netijesinde ýykylyp ýumurlan öýlerini dikeltmäge çalışýar kalar. Berdimuhammedow paýtagat Aşgabatda velosiped heykeliniň açyş tabaratyny geçirdi. Gümbal! Berdimuhammedowyň doglan gününe gabatlap 26 iýunda Türkiýanyň Istanbul şäherinde hem Türkmenistanyň hökümetine garşy protest aksiýalary gurnaldy. Synçylar Dasary ýurtdaky türkmenleriň Türkmenistandaky bolup geçen ýagdaýlara öz nägileliklerini açyk, şoltanda jemgyýetçilik ýerlerinde hem beýan edip başlamagynyň uly ähmiýetiniň bardygyny belleýärler. Azatlyk radiosynyň merkez Aziýa boýunça bilermeni Türkmenistandaky ýagdaýlary uzak wagtdan bäri izarlap gelýän bir Ispanýer munyň sebäbini şeýle düşündirdi. Now we know the government's horrible, as you know, in Turkmenistan the authorities are repressive. Biz Türkmenistandaky ýagdaýlaryň yaramazdygyny, häkimetleriň repressiýalary hem baş goşýandygyny bilýäris. Türkmen hökümeti ýurdun içinde bolup geçen ýagdaýlary ýaşyrýar we durly pudoklardaky görkezüjileri çiýsirip görkezýär. Emma Türkmen prezidenti şolun içinde ulug sürmek, stangy ötermek ýaly täsin bir hokka çykaraýmasa, Türkmenistandaky bolup geçen ýagdaýlara köp kişi üns hem bermeýär. Dasary ýurtdaky türkmenleriň açyk görnüşde Türkmen hökümetini tanqidlamagy Türkmenistan barada köp zat bilmeýän adamlaryň hem ünsüni özüne çekýär. And it gets the attention of people who don't know much about Turkmenistan. Türkmen häkimetleri azatlygyň ýurt içinde we daşynda Türkmenistanyň raýatlary bilen bagly wakalar we olary resmi Aşgabatyň garaýşlary baradaky sowallaryna jogap bermeýär.